Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 19 ýanwary hepdeniň anyny güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallyna. Hormatly vatandaşlar, ine şuňky çykyşymyzyň temasy emhime gullugynyň işgärleri halky gynaýar. Emma muňa garamazdan Serdar Berdimuhammedow olary gahrman edip uly medallar paýlaýar. Gelin temamyzy başlamakak Türkmenistanyň gelin habarlary sert geçelim. Ine Türkmenistanyna hemme gök önümler yurdumuzda öndürler diýip, ýani hökümet agzyny olup gurulýar. Ine şol video reklamada kartoşkany Iranyň getirýänligi we onuň bahasy 3 manatlygyny ýani videoda bir ýaş gyzaýdýar. Türkmenistan özüni gök önümler bilen üpçün edip bilen ok. Şonuň üçin köp gök önümlerini Iranyň getirýär. Hemmerde kartoşkanyň bahasy 5-6 manat, ýöne şol video reklamada 3 manatdan satýar. Şol reklamy edip kartoşkanyň bahasy Türkmenistanyň gymmat däl, ine kilosy 3 manatdan alyp bolýar diýip halka alýarlar. Gelin şu küçük video seyredelim hormatly vatandaşlar. Ine men size goýun şu videony. Çok adamlar etmişse ölüş golşuna hile 50 kilodan 100 kilodan başladyňyz. Arman etimiz goodbye. Inne bolsa kartoşka, näme kartoşkasy? İran, nerede var? Bayramallar. Bayramal nerede? Dowama sowda merkezine. Bahsy 3 manat. Goýaýda, näme 3 manat beýle de bir zat gomy? Bunyň siziň zaýydyr çüýrendir, daşdandyr bul. Canım, liboy haltan tut. Kes gözüň ýanyna kes görkedeýin. Bolanňyz maňa şundan kesip beräýdi göreýin. Zaýydyr bul, zaýy. Siz meni söýdip hiç açan zat satmalar. Arasyndan hem kesdi. Al canım, gerek taş olsun. Siz meni 3 manatdan satarýalar. 3 hokla adam adel. Aýda oturna, iskitka diýip şoňa diýilýär. Ine hormatly vatandaşlar, ünsüren bolsaňyz, şu Gurbanowyň spektakl siýasatynyň ýanky netijeleri şol. Şu ýaly edip, ýanky bu adamlar alýar. Türkmenistanyň indi başa içinden gelen habarlary seyretdik. Şol habarlara görä, öz toplumyň milli lideri Kezzap Gurbanowy Berdimuhammedow Lewap vilayatyna sapar etmekçi. Şol vilayata baryp, egerde täze mesjid taýin bolsa, şona şak bolýar. Oňa da pampers ýaşular eltip şo ýerde başga da täze gulýan jaýlaryň ýanky guruluşlaryna baryp şo ýerde jaýlar taýýar bolsa ony ýanky aşak bolýar. Diýende kes. Ine ondan soň şo Kezzap Gurbanowy Berdimuhammedow halka inlik spektakl görkemek üçin täze tüýlegili gurulýan Lewap Mary Avtoban gara ýolunyň guruluşyny barmakçy. Hormatly vatandaşlar, men bir zat belli geçecek bolýan. Men öňkü çykyşymda aýdypdym, ine 35 manatdan 1 kilometrine täze avtoban gara ýollaryny gurup şo ýerde nırk goýarlar. 35 manat däl, 0,35 tenge. Ýanky manat. 35 tenge bolýar. 35 tenge bolsa da şol bizim türkmen halkyny üçin gymmat bolýar. Bir näçe bizim baýlygymyzda gurulýan ýanky ýollary bizim tigi baýlyklarını satyp bizim pullarymyza gurulýan ýollara biz ýene de pul tölemedik. Men düşünýän Fransa döwleti. Ine şu ýerde töleýän ýollar bar. Şu ýerde töleýän ýollarda adamyň aýryklary bagşlan bolan 2000, 2000, 3000, 4000, 5000 euro. Ol 5 euro, 3 euro tölebilýär. Ýöne Türkmenistanyň oraya aýryk ýok. Onu näme tölesin? Indi hökümetde pul bolmansoň şular ýanky gow berge batan soň şol ataly ogul şu halkdan näme pul soýup bolarka? Halkyň eline pul bar, şular pully etýär. Şular ýanky talama näme talap bolýar? Şu avtoban ýolundan halkyň ýanky tebigy baryň baýlyklar satyp şu pullardan gara ýollar gurup ýene de bize şoçuk ýanky şoçuk hökmüne bize bizden tölemejek bolýar. Ine şunu kezzapçylyk diýilýär. Bu prezidentçilik hem bu milli liderçilik hem bu kezzapçylyk diýilýär. Ine şu Gurbanowyň hökümete gelen başyndan bäri entek ministr ýanky medisina ministri bolundan bäri diňe kezzapçylyk gelýär. Bir kezzapçylyga baş bolan adam durup bolanok. Ilaýda da hökümetde. Biz gen görmeler bulatlar. Yine Gurulyan Avtoban yolunun çıktıcısı $2,5 milyar möçörüne bolmalı deyip
yani agzalýar ýöne hakykatdan hem bolsa avtoban ýolunyň gurulşyna 1,2 milyar yani 1,3 milyarda goloy harajat ýeterlik bolýar diýip hünärmendler içinde Türkmenistanyň içinde kesgitläp diýerler şonu. Ine şu ýollar Fransada gurulýar, her tarapy iki ikili gurulýar. Yani gidiş geliş ýol gurulýar. Tahminan Evroda hesap etsem 600 000'dan 1 milyon euro çeli 1 kilometr diýär. Eger 300 kilometr bolsa 300 milyon. Ine şoňa gurulýar. Egerde sen bir tarapy iki däýerli 3 taraply ýol edýän bolsaň, onda ýene de 40% galar. Yani 1 milyon näde 1,5 milyon 1 milyon 400 000 dolar gider. Şol pulu da ine her kilometr bolup bolýar. Egerde 300 kilometr bolsa, goý 500 000 bolsun, goý 600 milyon bolsun gider. Goý şoň 2 hissesi bolsun, 1,2 milyard bolsun. Ýöne 2,5 milyard has ummasız uly pul. Ine şu ýaly Türkmenistanyna kontrakt almak üçin, oňa oň üstüne gurbanyňdan zat alyp öz milyardlaryny aýyrmak üçin ine şu ýaly gurulşlar edilýär. Bu gurulşlaryň bizim pulumyza edilýär. Yani TV baýaklar satyp şu pullar edilýär we ýene de bize şu çykmynda ýene bizden şu çykdyjy yapmak üçin bizden alyp başga zatlar gurup ýene şoýdan galanýar. Ine şu kezzapçylygyň skemasy şu. Gurulmagyň gurulşyk biznesiniň skemasy şu. Ine hormatly vatandaşlar, Öýt tohumynyň milli lider Kezzap Gurbanow Berdimuhammedow bir ýere baranna şu ýerde adamlar, ýani ýolbaşçylar, şöýdäki hekimlikdäki işleyen başga da ýolbaşçylar gaty kösenýär. Şular diýär bize 2 milyon dolara golay çykdyjy gidýär. Şu 3 günlük gelkisi 2 milyon dolara golay çykdyjy bolýar. Bize biýdar bolduk şol samsatdan gelmeýän gowy gelenden hiç il tolk ýok. Hiç tar kömek eden o. Bir ksan bayrak berýärdi. Yani gidýär hiç adam eden o. Diňe spektakl gurunýar diýär. Bizem oňa spektakl gurunýar. Biz yani adamlary hökümet işinden şöyle eltirýär, mektepden, hökümet idaralarından adamlar şöyle eltirýär, hemme zady ýygnadýar, süpürdýär, aýrdýar, mexanizm, maşinler, traktorlar goýýar. Ine işler dipkini gidip dur diýip yani spektakl edýär. Bunun şu spektaklyň esas aktýory bolup oýnaýar. Yani obyekt açıcı tamada yani toýçusy ýaly gelýär de lenta keseni bolup şu spektaklyň gelýän görüp bu yani spektakl aktyorçylygyň manysy halka allamak, watan programmatynyň üstüne. Ine şu iki türlü spektakl edip dur, ýolbaşçylar spektakl edýär, gurbanlar halka spektakl edýär. Ine şu Türkmenistan ine şu ýaly statistikasy ýalan, hemme açyşlary ýalan, hemme zatlary ýalan. Hiç bir üstünlükleri yok. Jaýlar açılsa, şu ýerde jaý açylmaly, şu ýerde jaý gurulan adamlar basmaly. Gurbalyny tutsa etmeli. Sebebi 2 hisse, 3 hisse pul diýär. Ol bir dostижение däl, ol owurluk diýär. Ne şu ýazatlar bolup geçýär, yerli ýolbaşçylar zeýrenýär. Ine gurbanlary şu spektaklar özü isleýär. Şoň üçin barýar. Häzirem Lewa barýar, Mara barp gaýtdy. Biz çıkış ettik yol boyunca halk kahar gelip başladı. İnni halk köşüştürjek bolup, ine men ýolary gödekçilik edýän, ýollar gurur, arqyn bolun, nime etmäň zat diýip halky köşüşdirmek üçin spektakl görkezmek üçin barýar. Bu öňkü Sowet döwründäki Brejnewiň ýani alyp barýan siýasaty. Öýden minirap başlady Brejnew. Elini galdyryp Brejnew ýaly. Şu ýaly bir kezzap, bir Türkmenistanyň ötüşini tersen alyp gidýän, atritsasiýasyny ötüşe diýen ul kezzap. Ine Türkmenistan bankrot. Büdjetde guruluşlar ederýär, pul ýok. Gurbanyň aldygyna qarz öldüler. Hemme ötüş proyektler dur. Ýakyn gelecekde ýene de bankomatlarda nowatlar başlar. Aýlyklar berip bilmän soň sakrasheniýar edýär. Aýlyklary 10% galdyryp köpelýär diýip sakrashat edilen adamlaryň aýlyklarynyň hasabyna 10% işte galan adamlaryň aýlyklaryna galdyrýar. Şu 10%. Gurbanyň öz bandit hökümeti bilen näil halkdan pul alyp borka diýip kelledýär. Hormatly vatandaşlar, meniň şu hökümeti we bizim halkymyza bir sorum bar.
Öz tohumyň milli lideri Gurbanuly Kezzap Türkmenistana tamada bolup işleýärmi? Ya da Gurbanuly Türkmenistan halk maslahatyny ýolbaşdy. Men näme şu soragy size berýär? Eger de Gurbanuly baryan yerlerinde diňe açylýan obyektler bolsa, baryan yerleri, barıp lente kesip obyektler açyp toýlap gelip ýören bolsa, mümkin Gurbanuly Türkmenistanyny obyekt açyş bayramlary geçirip tamada nabuldatyl bolup işleýän bolaýmasyn. Sebebi bu milli lider bolup iş eden oga. Hiç rak eden ok. Ýani bayramlary geçirji obyekt açyş tamada bolup ýani şo merkeler var, lente kesip elini galdyryp halka görkezmek bolýar. Başga edýän zat ýokmy? Gurbanuly samtykrak bolsa mümkin ýadyndan çykarandyr. Ol obyekt açyş tamada bolup işleýän okda halk maslahatynyň ýolbaşy bolýanlygy birden unudan bolaýmasyn şu. Ýadyndan çykan bolaýmasyn. Sebäbi ýygnakdan soň çykyş eden ýygnagyndan soň ýanyna barýarlar, sora berýär, ýani çykyş eden tematikasy boýunça bulamaýdy. Baryň ýok bolsa men eýýem ýadyndan çykardym. Şuna ýadyndan çykaran bolaýmasyn şu halk maslahatynyň ýolbaşy, öz tohumyň milli lideri, etmeli işler düýünden başga. Şol öňkü prezident ýaly gelip obyektler açyp getdi. Serdaryň verip işini ýani alyp hatta şom haklaryny alyp, haklaryny ogurlap, şu oğlunu da kezzapçylyk edip awryny açyp ýör. Şu ýaly bir näme diýen idiot da. Ine şu ýaly meniň pikirimçe Türkmenistan döwleti öser ýaly halka motivasiýa, ideýa berip hökümete Türkmenistan täze ösüşýäni görkezler ýaly ine bize milli liderler. Gurbanuly oraya adatary başkany. Ol öz-özüne milli liderlik adynda etjegini edip ýör. Erti sultan bolsa sultan bolýar. Paça bolsa paça bolýar. Pampasly ýaşlar böküp elini galdyryp Samaryan zadyny bilmeýän bu paça adam ederler, sultan adam ederler. Näme diýse ederler şunu. Ýagny Gurbanulynyň we Serdaryň alan borç meýilnamasynyň näil durmuşy geçirýänligini halka görkezmek milli lider. Milli lider döwlet aýlanşykda ýüze çykýan bir topar administrativ we ýuridik gapmagarçylyk problemleri tapyp şolary çözmeli. Öz ýani toparlar bilen. Halk deňeşinde ýani halk maslahatynda ýürüýte mecliste ýa toparlar bar. Ya kanun boýunça we beýlik soralar boýunça toparlar bar. Şolar bilen oturup işler Türkmenistanyň ykdysadyatynda nämeler ýörenok, näme çypýarlar? Bir topar kanunlar ýetenok, ýa bir topar kanunlar ters işleýär, şonu tapyp, şonu ýani özleşdirmeli. Ya da Türkmenistanyň o hojalygyna ya da industriýada ya da newit gaz ýani uğurlarda ýagny bank uğurlaryna şu da hatlar çözmeli adam. Şu da hatları çözmekde öz oğluna pada verip padarka beren oğluna ýol görkezmek ýoluna bular bir-birinden ýarşyp kim obyekt köp açar diýip ýani gidip ýygnaklarda Lenin ýaly gezip berýär. Bu ýollarny kimdir diýip pikir edýärler. Men şonu bilmem. Şoň üçin şol iksan kezzapmy ýa hakyky bir milli lider beýleksem hakyky prezidentmi? Ne öz pikirini ýalyn kommentariýatyna çağırın. Şol videoň kommentariýatyna çağırın ýalyn. Ine halkyň esas agyr problemalarynyň üstünde işläp prezidente şol problemleri çözmäni kömek etmeli. Ine milli lider, halk maslahatynyň başlary. Türkmenistanda pul ýok, işçilik, ýaşar ýaly şertler ýok, sosial şertler gatyp we agyr ýagdaýda. Maşgalar bozulup dargap barýarlar. Maşgalaryň çeýenleri aýryşýarlar. Maşgalaryň bir ejet ýakaga çağryny taşlap, ýurdun daşyna gidip migrant bolup işlemeli bolýar. Ýyllap öýlerine gelmeýän çağlaryny görmän, käwagt şöyle ölüň diýerler. Ya da çağlara gidip şöyle migrant bolup işläp, ýa studentlik gidip migrant bolup işläp gaýdyp gelmeýän şöyle ulu betbaçylyga sebäp bolýarlar. Ne şu ýaly problemalaryň üstünde bu katastrofa ýani halk üçin. Ne şu halkyň problemini çözmän gidip obyekt açýar. Gidip ýani niýde gara ýol, ine biz gara ýol edipmi? Indi gara ýoluň üstünde kezzapçylyk edip halka kömek edýän ýaly edip 1,2 milyarda derek 2,5 milyarda şol gara ýol bizim pulumuza goýup ýene bize şoçuk. Ýani aşak bolýar. Şol ýaly kezzap. Gurbanuly bilen ösüş ýok Türkmenistanyň geljegi ýok diýip men ýani her çykşymda düşündirýän kizjik misallar bilen, ulu argumentler bilen düşünüp gelýänler. Vatandaşlar, meniň keypini aýdamok.
Gurban olayım öwür ýaly bir zat bolun bolsa men aýdýanlarym. Hemme 3 ýyllyk çykyşynda bir gerek şonu öwdüm. Bir daha etdi ýadyma düşenok. Şonda men şonu öwdüm bir gerek. Ine 2000 oluy çykyş etdim. 2000 çykyşynyň içinde bir gerek bir 3 minut men şonu öwüp geçdim. Galan wagtlar men şonu tanqid edýän sebäbi hemme edýän işler halka garşy, bizim döwletimize garşy, bizim döwletimiziň we halkyň ösüşine garşy. Ine Türkmenistanyň halky, Türkmenistana gelip işler ýaly, Türkmenistanyny östürür ýaly, hünärmentler ýygyna gaýdyp gelir ýaly. Olary elementar şertleri döretmeli, ine şu gurbanyň üstünde işlemeli. Ýokardan görkezmeler bermeli. Ýokardan ogry bilen işläp, ýa-ni bir topar şertleri döretmeli. Bular näme diýe? Iki bol. Bular bar geçirýän ýygnaklary 99% hukuk gorayan gurumolary üstünde geçirýär, şolar ýaňkysyp durmadylar. Sebäbi şolar döwleti dolandyrýar. Gurbanyň terdarda şolar halky gorkup döwlet dolandyryp gelýär. Ine bular şolar dolandyrýar. Ine şu hemme edilýän işler. Bu ykdysadetde nol, bira mummy bolup ketdi. Samradyan zat bilen ok. Beýlikden bolsa samsyk kellesigden idiot näme diýäniň habary ýok. Tirek çekip aýlanıp ýör. Öz ýanky keypine hoşlap. Ine Türkmenistanyň uly demografik problemi. Çağı doguşy 3 tepesi düşdi. Öňki ýyllarda, şundan bir 5-10 ýyllarda 150-170 min çağı eger bir ýylda dogulýan bolsa, häzir 50 min baran. Bu katastrofa. Ölýän adamlar köpdü, dogulýan adamlar az. Türkmenistanyň halky azalýar. Gyrylýar diýsen bolýar. Ine şonu çözmeli. Diýmek, adamlar şertler döremeli, adamlar işler tap bermeli, adamlar işler açmaly, firmalar, ýa-ni kompaniýalar, yerli biznesmenler biznes açyp, zavod, fabrika açyp, adamlar iş alýar, şertler döremeli. Bular bolsa, ünsüren, organlara batyş edip, halky gyrın diýip, organlara näme etseňiz ediň diýip, şolara döwlet guruluşyny dolandyrmana dol berýärler. Bular biznesmenler taýýarlar, ýa-ni kompaniýalar taýýarlar da olar östürmän, olar zavod, fabrika açyp bilmän, halk kösenýär. Diýmek, hiç wagtdan ösüş bolmaz. Diýmek, bir kançynyň ýa bar ýerine investisiýa da ýok, ösüş ýok. Ine şunsa şular Türkmenistanda dolandyryp. Ine haçan siz Türkmenistan prezidenti saýlanmadan bir topar basyp alsa, ol topar nidastoyn bolýar. O topar saýlanmadyk topar. Ol topar konkurensiýaň esasyna ýolbaşy bolup gelmedik adam. Diýmek, onuň düşünjeleri pes, diýmek, onuň podgotowkasy, ýani taýýarlyşy pes we Türkmenistan katastrofa eltir. Ine bolup geçenler. Ölýän adamyň müçberleri köpelýär. Onuň statistikasy gizlenýär. Türkmenistanyň halky azalýar. Gyrylýar diýsen bolýar. Ine şu meseleleri halk maslahatynyň başlygy, milli lider gözüňde tutmaly. Yani bu esasy Türkmenistanyň ösüşündäki soraglar. Şunu çözmesek ösüş ýok. Beýle zatlar östüräýsen tabii baýlyklarymyzy ýa-ni uğurlap önümleri östürüp, ýa-ni tabii baýlyklardan çykan önümleri östürüp, onam satyp bir topar obýektler guray. Ol ösüş däl. Halkyň ösüşi, halkyň ýa-ni şertleri, sosial şertleri, ine şol döwletiň ösüşine organ. Bular oňa ünsem beren. Diýmek düşünen ogam. Näme ösüşüň nämedigini, ykdysady näme östürmeli? Bank sistemi doly öldü. Şol näme banklary dolandyrýar, näme kredit sistemi işleýär, näme konvertasiýa bolman, 32 ýylda konvertasiýa bolman, näme ykdysady işleýär? Men şoňa haýran. Mümkin näme? Şolar ýanky dil görkezmesi bilen adamlar batyşlar edip, adamlar ağlap, korrupsiýa edip, şet işlep gelýär. Ykdysadyýetem, siýasatam, hemme. Häzir Türkmenistanda koronavirus, grip, rak epidemiýalar gidip dur. Şonuň üçin bolnisalar doly, podwallaryna çel adamlar ýatyr. Maňa videolar uğradýarlar, uğradýarlar, adamlar zehirlenip bolýarlar. Hatda öýünläki dermanyň müçberini urkadýar. Olaň öýler bolnisa döndü. Olaň öýler apteka döndü. Bu ýa bolmaly. Ine alın Fransada, Ýewropa döwletlerinde bizim öýümizde çitramol, analgin başgalar ýok.
Başka dermanlar yok. Eğer wraç bermedik bolsa, yani günlü nime diýen dermanyň bolmasa, başga derman yok. Näme gerek bolsa barýan, ýazyp berýärler, barýan muht alyp gaýdan aptekden gerek bolsa. Bolmasa bizde derman ýok idi. Stramon ýa-ni näme diýär, stramon temperaturyny betelýän şol başga zat ýok. Näme Türkmenistanda öň şeýledi. Analginen stramon wady, häzir bolsa ol gürküler öňek dermanlaryny tersen apteka döndürür. Yaran oklar. Medisinan hili peselli. Wraçlar diňe derman berip adamlar ölürkün otyrlar. Antibiotik. Beýerde antibiotik alyp bolano. Antibiotika barynça sana bir topar metodlar geçýär, ondan antibiotika ýatyr. Hiç bolmasa. Sen antibiotik sen immunitetiň dogry öldürýär. Gurbany o zatlar bilmeli. Tirek çykıp aň giden bolmasa, şu zatlar menden gowulmady. Men medikde. Şu ýaly ýagdaýlar. Ne şu ýaly banitsalar doly, rak keseli aktiv gidip dur häzir. Katastrofa. Şol problemleri ne de telewizionyada, ne de kabinet ministrlikde ýalar. Ne 16-njy ýanwarda bolan kabinet ministrliginde medallar paýlaýar. Howpsuzlyk geňeşini geçirýär. Aram geçirýär. Oraya hop bamy? Oraya gorkýan bolsaňyz, gidin öz wezipeňizden diýmek siz halk sizden nidawol, siz umut bilen zor işiniz. Ine elbette şu zatlar egerde men aydyn zatlarym aydylmasa metbuatda, telewizionyada, watan programmalaryna aydylmasa, kabinet ministrde şu meseleň üstüne açyk aýdyp işlenmese, onu şunun üstüne hiç kim işlemez, şunun için maglumatlaram gizleme bolýar. Ministrlikler hemmesi. Aýtmany gorkýar. Aýtmana gorkup şonu aýtmasaň şu problema çözülen ok. Näme? Şu problema aýdylyp çözülýär. Ine şu ýaly meseleler Türkmenistan prezidenti bilen Türkmenistan milli lideri bile oturup problemanyň çözükdigini tapmaly. Mumy ogly bilen diňe obyektler açyp bayramlar geçirip Türkmenistan berýär. Ine şu ataly ogul batyrýar. Mumy öz tarapyndan, Serdar Mumy bul kezzap Gurbanguly tigirçi başga tarapdan. Ine iki tarapdan Türkmenistan batyryp gelýär. Men Türkmenistanyň ýa belgilerini teretdim internetde. 4 milyarddan 60 milyardaça haýdy, ýa statistika ynanyp bolýar bilemok. Ýa şu statistika ham geldi. Bular näçe tebi waýlyklar Türkmenistanyň alýarlar, näçe satýarlar, hemme zatlar girýär. Halk bileýär bunuň etini ýerdip gorkýarlar. Ine Kezzap Gurbanguly öz Mumy ogly Serdar bilen bir elementar meseleni çözülen oklar. Türkmen manadynyň konvertasiýasyny, Türkmen manadynyň kümmedini galdyryp bilen oklar. 3,51 tenge, 3,51 manat ýa-ni ıglan edilen konvertasiýa boş bolup çykdy. Hatta 17 ýylla bolýa Niyaz çözmedi. Niyaz bolýa ol başga bir Kezzap. Ine 17 ýylla Gurbanguly ogly bilen şol ataly ogly kisi şonu çözüp bilmediler. Bular näme çözüp bilýär? Elementarna Türkmenistan döwletiniň konvertasiýasyny çözülen oklar. Türkmenistan döwletiniň manady, ýa-ni giyimli ýaly, şoň baýlagy ýaly bir hümmetli zat bolmaly. Şonu hümmetini nimet bilen oklar. Elbetde baýdan hümmeti ýok. Serden gapdalyk döwletleri Azerbaýjan, Iran, Afganistan, Ýanguşdan çykan Özbekistan, Kazakistan. Hanı konvertasiýa problemi barmy? Giýje uny bardyr. Näme Türkmenistanda bar? Çözülen oklar. İkisany bir gaýrat, ahyrtyna şermenle, tormaz. Ine şoň üçin çözülen oklar. Oňa akıl gerek, oňa ýanyna hünärmetler gerek. Bank sferasynda, ýa-ni iqtisadiyatda güýç hünärmetler gerek. Bulara tozdurdular, para öz tanşylaryny goýup, inni adam ýok, näme ýa-ni manada iqtisadiýaty saklap biljegini bilen oklar. Ine şu ýaly ýagdaýlar. İnternet ve sany tehnologiýa ötüşinde bütün dünýä masara boldy. Dün ýa-ni ýygnyma teretdim 16-njy ýanwarda. Ay biz ýa-ni privatny organna sany tehnologiýa ulanýar. O sen näme sany tehnologiýany ulanýan internet ýok. Näme ulanýan? Sen sany tehnologiýada spesialistlaryň barmy? O MHM öňe ulu internet alyp, ýa-ni ýaş oglan gyýlary iş alyp, olaryň beýleki adamlara ýa-ni pulunu satyn alyp aktivistler gözläp berýär. Ine şol ötüşe diýen başga ötüşe bar.
Türkmenistan döwleti Gurbanulyňky däl. Gurbanulynyň ýolbaşçylyk ýyllary taryhda unutulup hiç ýyly gowy ýyl galdyrman ýatdan çykylar. Hormatly watandaşlar, ýadyňyzdan çykarmaň, Niýazow ýaly şul ýatdan çykylar. Türkmenistan biziň ýurdumyz. O ýurt hemmämizinki. Türkmenistanda 4 milyona goly halk bar. Şu Türkmenistan döwletine çykýan tebii baýlyklaryň her bir grajdanyň dol paýy bardyr. Şu çykýan baýlyklaryň ýa-ki möçberiniň aljak paýy bardyr. Diňe bir maşgala o paýy alyp, istinadyn edip, öz şäherini gurup, o ýere 3,5 milyard, Dubaýa 1 milyard, Antalya 1 milyard, 3 milyard berip gelmeliler. Bular milyardda pataplar, bular milyonlar pataplarlar, onanyň sen. Şol ýaly kezaplar. Näçe şu zatlar bolýar? Biz ruhsat berýär. Biz imsin etmiyor. Biz öz jogapkärçiligimizi alamyz. Döwletiň önüne, konstitusiýanyň önüne alamyz. Diýmek bizim hakymyz ýok. Egerde jogapkärçiligiň bolmasa hakyňam ýok. Unutmaýan. Bir maşgalada sen kaka ya ece. Sen eger jogapkärçiligini almasaň, maşgala bitirýän. Ýene de olmaýar. Ogluň, çağlaryň terbiyesi ýokdur. Sen aýalyň etjek zatyn edýär, bulaşyk gidýär. Ya sen äriň jogapkärçilik almasa, entep gelip ýör, çağlar kakady ter ulun şolýar. Näçe maşgalada biz maşgalany saklamak üçin jogapkärçilik alýar. Haklarymyzy berki diýär. Beremez o kak yerine, ece yerine, doğun yerine, çağı yerine ettiremez ama. Anemçi biz Türkmenistan döwleti, olum bizimki. Türkmenistan döwleti, Türkmenistan baýlygyndan ibaret değil. Türkmenistan'daki maşgalalardan ibaret. Her bir maşgala Türkmenistan'ın yeçeykesi, yani Türkmenistan döwletiniň yeçeykesi. Ne şol yeçeykelerem döwlet gurýar. O hökümet guran ok döwleti. Hökümet şol yeçeykeleri servis edýär. Ine şol biz her bir yeçeyk, her bir maşgala döwletiniň öňüne borçlarymyzy, haklarymyzy almasak, Türkmenistan bitirýär. Kezaplar geçip kezapçylyk edýär. Ine men şoň üçin aýdýan. Bir ýerde bir düzgünçük bolsa, sen şoň jogapkärçiligini almalylar, şolar duruzmaly. Şoldan talap etmeli. Näme sen beýdýän? Näme Türkmenistan sen kim? Ya sen konstitusiýa ýok sen üçin. Sen talap etmeli. Sen şonu talap et başlasaň, sen hakyň dörýär. Sen ýalyň görket başlasaň, sen hakyň dörýär. Biz şondan başlamaly, biz maşgaladan başlamaly. Biz gidip protestler etmeliler. Biz öz maşgalamyzda birinji jogapkärçiligimizi almaly. Soň köçämizi almaly. Soň şäherimizi almaly. Şäherde, egerde, etrapda, şäherde, oğuda o kezap ýolbaşy bir zat edýän bolsa, barp ýakatyny tutma. Sen näme edýän beýle? Ay näme, şonu etdim, men işim ýok, men döwlete goşulamak diýip gorkup gezmeliler. Döwlet olardan ibaret däl, döwlet bizden ibaret. Her bir maşgaladan şonu ýadyňdan çykarmaň. Şular wagtlaýynça biz tarapyndan saýlanan adamlar. Ýöne biz saýlandyk, prezident saýlak gidip otyr. Öz kezaplaryny gör. Şoň üçin bu prisyaga berenler Türkmenistan watanma, prezidentima, milli liderime arkadagy diýip gulweden diýip aýdýar. Halka diýen o. Halk bir aňarda bir zat. Halk sesini çykarmak, halk özüniň kimdigini görkezmek, halk özüniň karakterini görkezmek. Şoň üçin türkmen halk hata eden ok. Ne içinden ne daşın? Kim bolaýsyn? Çağan bolsa da görkezmeli, yerini bilmeli. Prezident bolsa da yerini bilmeli. Siýasatçı bolsa yerini bilmeli. Biz edemiz okşany. Biz topulýar, ýani güýçli, özüni oňurulmaýan, ýani ýuwaş adamlar topulýar. Beýliklerden gorkýar. Dogrudan biz hökümete topulmaly. Näçe bizim sosial ýani kömeklerimiz ýok. Näçe bizim sosial şertlerimiz pes. Näçe işler ýok. İşler ýok, men problemam da diýmek, ýolbaşy dolantyp bilen ok diýmek, şertler döret bilen ok, biznesler başlar ýaly, ýok edalar işleýär, konkurent däl. Diýmek şol gitmeli. Gidin, başga bir ýerden düzelsün Türkmenistan diýmeli. Ne şun bizim hakymyz şol. Bizim jogapkärçiligimiz. Ay kim gelse şol görsen gelenem şol ýaly bor diýip öz
özümüze atmaska tapıp özümüze anlayar. Doğru düşünün vatandaşlar. Şoň üçin Türkmenistan döwletine çykýan teýgiwatlar her bir gardanın dol paý bardyr şoň üçin. Türkmenistan döwletiniň her adyma berip biljek mümkinçiliklerine her kimin dol haky bardyr. Onu diňe kezzap gurmanly we onuň dogan gardaşlary peýdalanmaly däldir. Şeýle bu zatlar halkyň emlägi. Hormatly vatandaşlar, indi biz esas temamyza geçelim. Ine 16-njy ýanwarda Türkmenistanyň Bikanun prezidenti Döwlet Hopuluk Geňeşiniň giňişlerin göçme meclisine geçelim. 2020-nji ýylda alyp barylan işleriň netijeleri garaldy. Hem de bu edaralara ileri tutulýan meseleleri garaldy. Şol edaralarda ileri tutulýan meseleleri garaldy. Mecliste İçeri İşler Ministriniň başlygy polkovnik Muhammed Hadyrow general derejesine aldy. Diýmek onu üstüdür. İçeri İşler Ministri Adam Gysyan üçin Türkmenistan prezidentiniň ýerine Türkmenistan dolandyryp adamlar gysyp öýlerinden çykarman. Awat Türkmenistanymyz wa gül ýaly parahat asmanymyz wa diýip getipýär. Elbetde hemmetini kreatka dyksaň, özüň aýlanyp ýörseň, polisiýa şykly, hemmet gül ýaly ýöne adamyň hemme haklaryny bolup, hemme zatlar çäklendirsen, görüler hereket etmez. Elbetde. Kreatka salyp, o itler kreatka salyp goýýar. Meydana ýetýärdiň, iturýanym ýok. Şoňa adamlar salýarlar bu kreatka. Kreatka diýmek hel maşgalanyň içine çykmaňdaşlar üýüşmeň diýerler. Hatda şampan baryp adamlar urup gaýdýar şoň üçin. Men öňümen ýadım. Ýadymyzda bolsa. Ol ýegenler gelip öýüňe gyýdyň alyp giderdi zorlap zyňar. Restorana baryp gowru aýaly urup, eýärnem urup gaýdýarlar. İsteyen adamın çetbilýärler. Hani konstitusiýa ýokmy olara? Ya Türkmenistan döwleti ýokmy? Ya Türkmenistan'ın prezidenti ýokmy? Ya Türkmenistan'ın ministri ýokmy içeri işler? Şunu tutup eder yani. Ya da Türkmenistan hopuluk komitesi ýokmy? Şul hopla Türkmenistan'ı ýykyp biljek zat. Şul adam kezzap şunu tutup etmeli ya da şunu kagatyna ýegenine doganma aýtman ho, ýygnan şunu. Biz basarsyz. Türkmenistan'ın adalet ministri ýokmy? Justisiýa ýokmy? Ýok. Meclis ýokmy deputat? Şu zatlar durdular ýok. Bir ýerde medal berse, men size näme gaýtarjagymyny bilemok diýip ýanky aýana ýykylyp aýany ýalýar. Bikanun prezidenti. Gurmanlyň görseler Hudaýyň görýär. Ýa şu ýaly kezzap häkimetimiz bolsa, hiç zat bolmaz Türkmenistan. Ine hormatly vatandaşlar, Milli Howpsuzlyk ministriniň başlygy Nazar Atagaryeva, Serhet Gulluň başlygy Ýazgel Nuriýewa we Gumruk Gullugynyň başlygy Maksat Hudaýgulýewa hem edir şonu ýaly derejeli wezipe berildi. Döwlet migrasiýasynyň Gullugynyň başlygy podpolkovnik Aman Muhammed Sanzakow polkovnik derejesine berdi. Bundan başga da Türkmenistanyň adalet ministri, adalet ministriniň uly geňeşi Meret Tagan we 3-nji sınıfyň döwlet adalet hünär derejesi bilen şiir aldy. Unutmaýarym, şonuň hemmesini şiirlap üstürüp goýdy. Siz gowy işleýän. Siz şular döwlet saklap gelýär. Şular döwlet dolandyryp gelýär. Gurbanlyň terdaň başarjak poky ýok. Döwlet organlary bilen saklananok, döwlet iqtisadiýaty üstürüp, döwlet adamyň şertlerini üstürüp, adamlar şol döwletiň edýän zatlaryny düşünüp, öýler döwlet gorar ýaly, döwlet saklar ýaly, hormat goýar ýaly, ine şertler bilen dolandyrylýar döwlet. Onda organlar köp işler bolmaz olaryň ýa adamlar bilýär, ötüş ýol şu ýaly, bilim aljak bolup, işejek bolup, ýa-ni baýajak bolup, çağlaryna jaýlar gurjak bolup, şol dogry zatlaryň uğruna bolarlar. Ine şu ýaly döwlet dolandyrýar. Bular bolsa organlara organlar çöýýär, şolara açyk pul berýär, açyk jaý berýär, açyk medal berýär, wezipe berýär, ýa-ni boldy. Ine şul bitdi. Şunun geçen ýygnagy bitdi. Inni ýygnakda oturan medal alanlar ýene de 6 aýlap, 9 aýlap halkyp döwlet saklarlar. Ine bizim awat parahat döwletimiz. Ötüş ýok. Ýa Paris ötürürmi seni? Ýok. MHM ötürürmi seni? Ýok. Tamoja gulugy seni ötürürmi? Ýok. Adalet ministrligi seni ötürürmi? Ýok. Olar senin haklaryň bolar. Hany ötüş? Şu ýaly. Ine ünferin aktivistler tutup uğurlap gaýdýarlar. Türkmenistanyň içinde haklar bozulýar hemmetiniňki. Hakyň gorap bolmagy. Bir düzgünçilik, konvertasiýa ýok.
banklarda korrupsiya, hökümet idarlarında korrupsiya, hekimliklerde korrupsiya, hem yerde. Hatta marda ine neşe terişlerini taşımakta guman edilip tutsuk edilen etnik taydan buluş Allah'ım Huday Ramov'u öldürdüler. Polis yankı MHM kulluğunu öldürdüler. Dine şun için ministra ayırmalı. Bunu olsa prokuror niye atıyor prokuror ne diye. Yankı seyredeceğini bunu basacak bolya, ayıracak bolya işten eden adam olsa medal veriyor. İdiotlar. Men neyme diyeyim. Yine şuna qaramadan Türkmenistan Bikan prezidenti Serdar Berdimuhamedov hak hukuk koyan gurumlarının yollaşığına medal ve türlü harbi dereceleri berildi. Yine gelin men size bir kısa material okuyayım. Şu arada hurmatly vatandaşlar yine ünsörüm. Yine o da tabii düşünükle ünsörüm. Yine geliyor. Yine birlik prezidentlerim geliyor. Ünsörüm. Yine geliyor. Yine prezident. Yine doklad ediyor. Bu normal.
Muňa doğru diýsem bolýar. Ine geldi prezident mutalşyna. Ferhat hally ýörýär, aýratyn adam ýaly. Prezident gelende bir gurulman bağlana adamın ýanyna barıp, ýa-ni ýoldaşlary da bol. Gündüzliýiw nemen sekretary, Hopsuzlyk Geňeşiň sekretary, Hopsuzlyk Geňeşiň başlygy Serdar Berdimuhammedow diýmek on kollegasy bile işleşen ýolady. Yani ol öýe halda ýörä, beýlikler ýanyna durmaýlar, bilece ýörä, bilece ýörmeli. Ine Putin'e sezdim. İçeri işler ministri ýa-da Gorunluk ministrlerin bile gidýärler, zawod ýa fabrik görä, bile ýörýärler. Bular ýöränne Gurbanlyň Serdar ýokurdan aşan hudaýlar ýaly aýratyn ýörülmüş, ýanyna adamlar barmalylarmyş. Näme? Näme kim bular? Näme öýlerini şeýle tutýarlar? Sebäbi biz tutturýar. Şolar ýa-ni Domprovyň başlygy etmeli ala biz şu derece ýetirmeliler. Domprovyň başlygy bolup işlemeliler adamlar. Ine kezzaplar bolsa, kezzap bolsa ine şeýle bolýar. Lütfen. El çapýarlar, bolýa el çapýa çap geçsin. Ýöne gyýgyrýan zatlary. Ine buraya el çapmak bolmaýar. Masgarçylyk dämi? Niye doğurdunuz şu zatlary? Niye baş şu zatlar? Demir Koreýada bilen Türkmenistan. Bunun diýen zatlaryny eşden Hudaý saklasyn. Bunu kime gulluk edýärler? Gurbanlyň Serdara, halka gulluk eden oklar bildirýär. Hemmesi. Ünsürüm, hemmesi ýazyp otyr. Olar diýär, hormatly Hopsuzlyk Geňeşiň agzalary. Şuram ýa-da hormatly Hopsuzlyk Geňeşiň agzalary. Bu spektakl. Men ýalňyz aýtdym. Gurbanlyň näme spektakl edýär? Şoňa häkimler we şu hökümet gurumlary näme spektakl edýär? Inni ikinji aktyor, ikinji spektaklyň ýa-ni esasy geroýy, aktyory Serdar Berdimuhammedow we onuň ýanyna oturýan adamlar spektakl edýär. Masgaraçylyk. Bu toron masgaraçylyk. Mesela şu gün biz Türkmenistanyň Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleri meclisine geçirýär. Şoram ýazyp oturanlar. Şu gün biz Türkmenistanyň giňişleriniň meclisine geçirýär. Bolmasa näme diýerler? Ýa-ni hemmesi bloknotda bolýar, 100den biri bir zat bellesin. Hemmesi 300'ler ýa-ni bloknotda ýazyp durýar. Şuň aýdan sözler. Masgaraçylyk däme şu? Şu näme öküzler şu scena? Bular bir spektakl, bir idiot. Şu zatlar görüben, şu zatlar durmaýan idiot bolýar. Ine Serdar Berdimuhammedow mumya idiot. Şu zatlar görüben, şunu durmaýan idiot. Muň öňüne spektakl oýnýarlar, bulum bilýär spektakl oýnýarlar, bulum halkyň öňüne spektakl oýnýar. Şu ýaly idiotlar Türkmenistan dolundurýar. Ünsürüm, ýylyň soňu boldy, 2023-nji ýyldaky edilen işler boýunça we täze edilmeli işler boýunça bular Howpsuzlyk Geňeşiniň ýygynyna geçýärler. Giňişler. Näçip oğuculuk boýunça geçirilen ok. Näçip bir topar pravallar bar, katastrofa. Näçip medisina boýunça geçirilen ok. Bir topar katastrofa pravallar bar. Adamlar ölýär, çağa az dogulýar. Häzir epidemiýa edip dur. Ýok, bular sebäbi bilen o soralar. Yani problemalar kaldırsa çözülen o. Yani şu yani hopli yani hop genişini, Hopsuzlyk Geňeşini hukuk koruyan gurumların üstü bilen bir kanun ýagdaýda adamlar basyş edip Türkmenistan'da dolundurýar. Eme şunu aýtjak bolýar. Şoň üçin şura medal berýär. Ol 5 tane adam öldürüldü türmede, köçüde tutup öldürsünler organlar. Onu seyretmez. Şuna medal verir, vezipe verir, basar.
Ýokursyny aýrar, täzesini östürip wezipe medallar, ýene onu aýrar, milli fiýaly. Milli watan bolsa, öz ýa-ni elini götürüp, egini götürüp ýören gurban uly adamyn basan bolsa, onda bulur kim ay onu? Şu oturumlarım şoňa düşünýär. Şol beýaşmanyň ýerine ýa risk alyp nemedip ýa türmege batyp oturýar. Ine şular Türkmenistany dolandyrýan adamlar. Türkmenistanyň iqtisad ministri däl, Türkmenistanyň Merkez Bankynyň başlygy däl, Türkmenistanyň mali ministri däl, Türkmenistanyň ýa-ni neft gaz ministri däl. Olar diňe ýa-ni reket edilýän adamlar. Ine şular dolandyrýan Türkmenistan. Ine şulum katastrofa. Ine şu katastrofaň isasy ýa-ni skemasy ine şul. Gurban terdar, hukuk goýan gurumalaryna dolyk täýärlik berýär, konstitusiýany boluň, sizden sorajak ýok. Halky saklan, basın tutun, yakın öldürün. Şunun hedi gelip diňe şonu diýerler. Ine şul dolandyryş, hökümet dolandyryş sistemi. Hani ösüş? Şunu östürürlermi Türkmenistany? Elbette ýok. Ya bir vice-premier ministr bir pudo östürýär mümkinçilik bererlermi? Ýok. Derhal basarlar. Näçe? Awraýar gider ol. Halk onu seyreder, halk onu gollap başar. Halkyň içinde ýa-ni bu awraýar. Şu ýaly şu sisteman mesele düşündürýär. Özüňiz görüp bilersiňiz, şu watan programmaty iýide gyzyklylar. Şu burada ýene de el çapyşyp arkadaş şöhrat, alabaly Serdar şöhrat diýip duýdurýarlar, başga zat ýok. Şoň üçin men wagtynça şunu öçüreyim ve öz ýa-ni gepleşigimi dowam edeyim. Hormatly watandaşlar, men size diýjek bolýan zadym, ine ýa-ni Türkmenistanyň içinde bir kançylyga garamadan bir topor halkara gurumlar Türkmenistan bir kançylyk gidip dur. Türkmenistanyň kanunlar hormat goýulan ok. Prezidentiň öz kanunlary bolýar diýip muny diktat edip bir topor netijeler çykaryldy. Bir topor adam haklaryny goýan gurumlaryň, döwletiň ýa-ni spesial hünärmentleriň tarapyndan bütün hemme ýerde şol ýa-ni netijeler çykaryldy. Ona gurban eden ok. Onu 2 tane 3 tane opozisyoner eden ok. On Türkmenistanyň prezidentleri diýär şu zatlary. Günne kanun bolup Türkmenistanyň maskara diýerler. Anladın? Bir Türkmenistan östürjek bolýar. Bir Türkmen halkyna häzir ine çykyşlar edip halkynyň aňyny östürjek bolýar. Aňyny östürmesen ösüş ýok da Türkmenistanyň. Gynansaň. Halkyň ösüşi bolmasa Türkmenistanyň ösüşi ýok. Ine şunu östürjek bolýar. Ine şul bir kançylyga garamazdan bütün dünýä ketip diýär netijeler şu netije çykaryp şoň garamazdan bu iksan kezda İçeri İşler ministri, hukuk ministri, tamožnya, ýa-ni adalet ministriniň ýolbaşçylaryny wezipe berýär, derece berýär, medal berýär. Ine şu zatlar garamazdan Türkmenistanyň bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov hak hukuk goýan gurumlaryň ýolbaşçylaryna medallar we durly harby derejeler berdi. Indi maňa aýdyn. Şul adam Türkmenistany östürip bilermi? Ya da şu Paris bilen MHM'nin üstünden Türkmenistan dolandyryp, tormuz bolup Türkmenistan tormuzda saklandy. Yazın komentariyada, kynalma. Ine ünsürüm watandaşlar, daşary ýurtdan Türkmenistanyň grajdanlaryny we aktivistleri tutup, uğurlap Türkmenistany getirenler üçin, Türkmenistanyň hukuk goýan gurumlaryň tarapyndan bar edilýän beýkançylyklary üçin adamlary tutup, urup, öldürülen üçin, gara Türkmen halkyny edýänler üçin, konstitusiýany bozýanlar üçin, diňe gurbanlygyny terdar, mumya, wepal boldugy üçin, olar sağ bolsun diýip derejelerini galdyrýar. Şu iksany keza. Hormatly watandaşlar, indi men size bir sorum bar. Soru komentariýaň üstüne jogap berin haýyş. Atalogul 2 Gurbanuly we Serdar Mumya iksan kezaplar konstitusiýany bozup halka garşy güreşýärlermi ýa-da halka kömek edýärler? Ýazyn şunu komentariyada. Atalogul Gurbanuly kezap we Serdar Mumya hakyky halk düşmanlarymy ýa-da bire halk tarapyndan saýlanan prezident beliksem halk tarapyndan söýleýän, halk tarapyndan saýlanýan, baran ýerine ýa-ni şunu adamlar görüp, gyýgyryp, demir Koreýada ýaly
şu sylanýan, hormatlanýan milli lidermi? Yazın şu komentarda. Kim şu adamlar? Serdar Berdimuhamedov sizin saýlaw seslerinizi ogurlan kezzap, bir kanun prezident, organlara konstitusiýany giýje uny boduryan, organyň üstünden halka basışlar edýän, halkyň düşmanymy ýa-da şul hakyky halkyň lideri, halkyň prezidenti, halkyň söýýä, halka köp zatlar açyp berdi. Ýa-ni bezwiz, konvertasiýany, iş yerlerini, zavod, fabrika kurup, içinin ýollaryny, mekteplerini, banisalarını hünermekden kaldırıp halkı yankı betbagçılığını çıkaryan adam şu ya da hem meselelerimize olan bir kezzap. Kakas tarafından padar kalın verip yani neyle adam? Yanılan Serdar boyunca sizin fikriniz bize katılacak. Serdar Mumyanın kakası olan Gurbanul Kezzap öz-özüne milli lider adını alan, arkada adını öz-özüne dakan, öz-özüne prezident vezifeni padarkı veren, guruluşuk biznesin üstünden hükümetin pullarını yıllar boyunca uğurlayan Kezzap halkın düşmanı mı ya da Türkmenistan'ın iki edek kahramanı ve Türkmenistan'ın milli lider mi? Yarın şuna nimede komentariyada. Vatandaşlar, biz öz jogapkärçiligimizi kaldırmalı. Biz jogapkärçiligimizi kaldırsak, onu bizim haklarımız almalı. Eğer bizim jogapkärçiligimiz bolmasa, onu bizim haklarımız olmaz. Lütfen geçen yıllara biz jogapkärçilik almadık. Edenetlik golli, polis onu kıssa biz kaptırının geçki yetip, ay mena işim yok. Duram yok, aydam yok, sen niye edip diyorsun oğlum? Kanunlar var. Ne yapıp sen şoňa adam berýär? Ne yapıp sen şoňa ýa-ni durýan, ýerti sen men durdursun. Ne yapıp beýdäň diýip biz goşulamyz. Biz döwletiň önüne jogapkärçilik alamyz. Şu organlary seýreder ýaly diýmek bizim haklarymyz ýok. Maşalda jogapkärçilik almasaň, ýa-da jogapkärçiligiň ýa-da çağa jogapkärçiligiň haklarymyz bolmaz. Ine men şunu aýtjak bolýar. Biz maşgaladan başlamaly. Birinçi şondan başlamasak biz bu kezzapları ýeňip bilemez. Hormatly watandaşlar, biz tizde ine Türkmenistanda protest gurulajak bolýar. Sizin pikirlerinizi eşitesiniz gelýär. Siz näme pikir edýäňiz? Türkmenistanda protestleri gurulap başlalyňmy ýa-da halka azçyk wagt bereliňmi? Ine şu boýunça öz pikirlerinizi ýazsaňyz kommentariýada biz size hoşal bolurdyk. Bizi dinleýäniňiz üçin, bize kömek edýäniňiz üçin, bize maslahat berýäniňiz üçin, bize video ve hat maglumatlar berýäniňiz üçin, biz bilen Türkmenistany östürjek bolýanyňyz üçin, Türkmenistan geljegini, öz ata-babalarynyň goýup giden mülküne eýçilik çykýanyňyz üçin köp-köp taňaýaklaryň hemmäňde. Türkmenistan öser hökman. Bu iki san kezzap ýiter gider tarihte. İyi galdyryk diýip ýa arkadaş şäher gurulmalary. O Türkmen maş diýip bir kezzap, olam köp zat bolup gitdi. Ýat bolup gitdi. Bizim tek ýat bolýaly, bizim hereketler eder, halka rastlıyor, ne geçer, kindiklerini düşündürür, şular Türkmenistan'a, bütün tarihinde en yığırlayan maşgalı ve adamlar bolur. Hormatly vatandaşlar, ine şunun bilen men gysga efirni utaryan, sizin hemmäňize birinji bilen jan halgazy edýär. Hiç wagt ruhtan açma. Hiç wagt öz durmuşuňyzy iksan kezzaba baglamak. Azat doğulduğunuz, azat ölýäňiz demek azat ýaşamaly. Dine en atama size buýupdylar. Başga adam size buýmagy haky ýok. Konstitusiýany bozmaň, kanun bozmaň. Bar adama da bar öz ýagdaýyny özüň çöl. Bir kançylyk görseňiz hem durjak bolun. Adalatly bolun. Ine şonu diýýär, döwlete topar bol. Şoň üçin täze Türkmenistan bize garşypdy, bize bagly. Biz gurmasak şonu bu berjek ýok. Biz öňe gitmeli. Şoň üçin birleşmeli, agy birleşmeli ve her kim öz haklaryny görüşmeli. Hoş kalın, inlik gepleşikler çeli. Sağ olun.